Meret jan gel oglum hany. Gel çagalar geliň hany geliň. Geliň hany geliň geliň. Dur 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 howlukma howlukma. Oba ana gaçdy. Ana. Ana. Oho, goňşy, ýagşy ýigit aş bilen ýitdi. Gel, gel, gel. Gel hany. Hany, Sona gelin. Beýleki ýokmy? Bu Ejebat, ilerki bibim gyzyny çykarýamy? Gowja gyz, o aňyrky Çaram gowy, ölenje oglanmy? Tüýs bir-birine mynasyp, ikisi rahatlaşan öýdýän. Saňa diýen-ow. Gelinlerem gowja. Hemmesem gowy. Nesip bolsa gideris gelnaljysyna. Saglyk bolsa gelin getir. Goňşy! Çakyr alýaňyzmy? Hakykydyr, ýasama däl. Oho! Goňşy! Nahar tiz wagtynda getir. Getir bäri, getir!